Vay, bular yatırmana goýmady da. Goýjak dämkä bular sesini. Ay borda. İmeni näme? Vay tova. Oğlum berik gelýän men Ha sana. öýje, ha. Berik. Ay, näme bollay? Ay. O tapanladyň bar O- gitdi üýe Oho. salýan. Hey! Näme itip gördüň sypatyň näme? Vay, näme bolupdyr sypatyma? Yo, ma gülýalyklaýjan. Ejem neret durda, seret. Näme dipdir men beýle? Yo, ber o ýerde ýalyň kiçi görýäjem. Özüňem ýaşynmaly ho sen täze gelne. Hany sen men şäherli ýaly dip taklajak diýdiň ha? Bay bu. O, olatlar toýdan öňdi. Onan maýnam diýdim de saňa men. Bar. Täze gelini alçak bolsana.